Erkin görüş boýunça Kyrgyzstanyň Bişkek şäherine tamamlanan Aziýa çempionatyna Türkmen Döwlet Maliýe Institutunyň talebi Alparslan Begenjiw 86 kilogram agramda çykyş edip baýrakly orny eledi. 17 döwletden 120den gowrak türgeniň gatnaşan Aziýa ýarşyna geljegine uly umyt bildirilýän türgenimiz erkin görüş boýunça ustaatlygyň ýokary derejesini görkezdi. Belen sepgidi eylemegiň ýoluna iýleşmede şowly tutuluşlaryň birnäçesini geçirdi. Başarjang barha kämilleşen iýleşmede birinji tutuluşda Mongoliýaly türgeni bilen bäsleşdi. Garşydaşyna üstünlük babatda hiç hili mümkinçilik bermedik Alparslan Begenjiw Mongoliýaly türgeni 10-0 hasabyna ynamly ýeňdi. Türkmen türgeni ikinji tutuluşyny Täjikistanly garşydaşy bilen duşdy. Garşydaşyna utuk kazanmak babatda hiç hili mümkinçilik bermedik türgenimiz bu tutuluşda hem 10-0 hasabyna ýeňiş gazandy. İýleşimiziň 3-nji tutuluşyna üstünlük Eýraly türgeniň tarapynda boldy. 4-nji tutuluşyny Alparslan Begenjiw Ýaponiýaly türgeni bilen geçirip, oňa üstünlük gazanmaga mümkinçilik bermedi. Şowly geçiren tutuluşyna iýleşimiz Ýaponiýaly türgeni 15 hasabyna ýeňdi. Şeýlelikde 86 kilogram agramda çykyş eden Alparslan Begenjiw 3-nji orny eýläp 1-nji medaly nasip boldy. Iklim ýarşyna iýleşimiziň belen sepgidi eýlemegi hormat prezidentimiň we gahrman arkadamynyň ýurdumyzda sporty ösürmek barada amala aşyran işleriniň ajaýyp meýwesdir. Gazanlan üstünlük türkmen sportunyň halkara derejesindäki awraýyny artdyrdy. Munyň özi arkadaly gahrman serdarymyň sporty ösürmekde durmuşa geçirýän özgertmeleriniň öz boluşly dawralanmasydyr.